Salam mehribanlar. Göktepe'nin merkezinde oğudun bir yaş gelin heykeli var. Görünler bilýändirler, yaşayıcılarının himmetin bilýändirler. Bazarın gaptalına yerleşen oğudun bir heykel var. Ähli heykellen bolşy ýaly bu heykeliň özüniň bir taryhy var. Sırlı taryhy var, oğudun taryhy var. 1941-1945 ýyllardaky beýik watançylyk urşy ähli Türkmen topragyny, oň zinanlaryny, kalplaryny, yüreklerini, dağlara getiren elkenç hasratlar bilen ýatda galan bolsa, elbette Göktepe'li mehriban gelin gyýlarynyň taryhyna şeýle aýlyganç aýlar goýýar. Şol heykeliň gahrymany bolan gelinim ýaňjajyk bir durmuşa çykyp 10 günmi, 15 günmi ýollaşy bilen ýaşaýa, beýik watançylyk urşy durýar. Ýagny ýollaşy şol urşa gitmeli bolýar. Garaşylýa beýik ýeňşe ähli etgarlar göz düşmeýär. Şol sanyna, şol mehriban oğudan gelin ýan ýollaşan urşugy pat bolýar. Elbette o döwürler näme ýaş, onun mäş gün ýaşan bary gelin hostarlary gelini atasy ölli hatym talak edip ýygnaýarlar. Ýygnandan soň näme ýaş gelin ýene-de bir soragy bolýandyr, ide bolýandyr, başga bir adama durmuşa çykarmak meýilleşdirilýär. Bu habary eşiten gelinim özüniň närazylygyny berýär. Oňlanym şäklenmän öýünden guma garşy gaçyp gidýär. Şol ýüzüni garaňkylyga tutýardy. Tutturup şu çöllüge garşy gumyň içine gaçýar. Elbette hosarlary gelini tapýarlar, getirýärler. Ýöne şu geliniň şu jaga wagt ýaşan döwrüne näme o döwürler bu wagtga görüşmek, halaşmak, söýüşmek ýok diýen ýaly şu jaga döwrüň içinde şeýle uly wypadarlyk bilen şoňa bir şeýle emrinenligini, şeýle söýenligini, näme diýen, ömrüni şoňa baglanlygyna göz getiren mehribanlar, hosarlary geline degen oklar. Bu waka bütün Türkmen halkyny wypadarlygyň, mehribanlygyň, söýgüň hatyrasyna şol gelini simbol derejesine çykarlar. Elbette beýle gelinler bizim taryhymyzda, Türkmen taryhyna bir ýa iki däl bu gaty köp ýöne şu geliniň taryhyna bolan şu jaga akbal heykel bolup Göktepe'niň orta arasyna döňüp dur. Indi bu heykele bagyşlanýyp gatykän görrümler, gatykän rowaýatlar, gatykän bir hili erteke çalymdaşdýan ýaly söhbetler gatykän eşdilýär. Ýöne şoň bir anyk bir maglumat diýany şoňa döredilen sungatlaryň içinde heykellik bir goşky var. Bu goşky şahyr Bayram Jütdiýew degişli goşkyň başyna Göktepe'niň merkezinde oğudun ýaş geliniň heykeli var. Ol geçen uruşda fronta giden ýaryna garaşýar diýip başlaýar. Şu günni beýik ýeňşiň dagaralanýan gününde şu geliniň hemem ýarlaryna garaşyp wypadarlygyň beýik nusgasyny görkezen ähli geliniň hormatyna şu goşkyny size okap bermekçi. Kakyalı toğlunum çekyen ahına, boğazda yaş galli yudunum telim, men kurban bolayın senin adına, yola tarap bozlap duran ak gelin. Sen dağlara bakyan dünyanın üstünnün, yıldızın şol yerden süynün bolorly. Başynnyň gowwaly dağlar atlynna arka diremäge eýnen bolarly. Gözüňi okudum, düşündim derde. Diýdim, söýgüň ýene ýanarmy? Şeýle uly wypa bar ka bu ýerde. Heýde ýa diýillerde galyp bolarmy? Bidem ýanýas, inan şoňa, yalan näl,
Şahir bolsaň gıýylmagy esas bar. Özümüz allap setir ýadan näl bizde gowy ýürek uly ihlas bar. Ýöne sana taý ýok. Sen çekýän ýalňyz. Senin ýamşyň başga. Başga gül keşip. Türkmen sehrasyna dilber çykan gyz. Sen üýt göşük. Toprak ýaly üýt göşük. Dolanırmy? Näçe ýyllar ötüpdir. Arka gelýär olaň talaňy. Bize urşuň 5den biri ýetipdir. Mert bol, kara gözlü, senki galany. Hawa, urşuň gat köp, gatyny görenlerim, oňa gatnaşanlaram, aramyzda ýok diýýär. Onuň bary tarih bolup geçip gitdi. Ýöne ähli mertligiň, ähli gaýdusuzlygyň, ähli wepadarlygyň kalbyňa bir arasalyk bolup dolup gözüňde ýaşaýlaýşy ýaly bu wakada buýsunç bilen bizde şeýle urfy durjak. Biziň Türkmen gelin gyzlarymyz hemişe de şeýle mert bolupdylar. Goý hiç haçan uruş bolmasyn.